Abdylla. Hawa brat. Şu goňşyň bar Wi-Fi. Düýbünden işlänok o. Wapşe ýatdy o. Ýöne bar-a. Şol goňşyňky bar-a. Özem, özem işläp dur. Aýny kabel diýýär-ow. Täze çekipdirmi? Skorostam alty. Obaň ýaşulunyň hemmesem şol öýüň Wi-Fi-ni ulanýarlar-ow. Abdylla, sen bul ugurdan gaty ökde bolmaly. Ýöne şoň koduny hökman Wi-Fi döwäýmeli. Wi-Fi-ni döweli, Abdylla. Bratjan meň şo işim şo zatlar da meň. Dawaý döweli. Dawaý. Az salymdan soň. Eý bratjan seňkinem çatdym. Şu Wi-Fi ikijigimiz girýäs başga hiç kim girenok. Uçuşyny göräýdärow tiktogyň işleýşini muny. Men garaşýan zadym şu da-ow. Muň işleýşini. Hiç kim girýän däl seret. Ikijigimiz-ow. Muňa seret. Soňky kaçt. Seret goňşy oňa maw Wi-Fi öçäýdi öýdýä. Gelýä özi. Ýuwaş. Beh, ýagşy tama görkezip durdy. Näme boldy muňa? Beh, şul oglanlar gülüşýär welin. Şular bir zat edäýdi öýdýän. Gidip şulara haýyş edeýin-de, täzeden açyp bersinler-le maňa. Eý, oglanlar! Oglanlar! Wi-Fi-im çeken-ä. Meňkinem baglap beräýiň. Gel halypa, mesele däl. Gaýrat eder, Abdylla. Mesele däl. Ýok, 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 sen bir gaýrat et. Daway çat gaýrat et. Kyýamat güni goňşudan diýipdirler. Şonuň üçinem hökmany suratda öz Wi-Fi-ňizi goňşyňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Bir sorag berjek. Ýöne bir demde jogap bermeli. Birden telefonyň öýüňde galdy-da, näme edersiň? Waý, men-ä hezil edýän. Dogrudanam. Hawa, hezil dynç-da, jaň gelenok, hezil. Garry kaka sen? Aý men telefonym öýde galsa bara, yzyma gaýtýanda alyp gaýdaýýan. Şeýlemi? Hawa, ýöne hemmämizde bir telefon bar. Ýo, yzyňa gaýtýançaň bir zat, hiç zat bolmaýarmy? Ýo, yzyňa gaýtýançaň näme? Bir telefonymyz bar, opşa. Hotdüş sen, gel bärik. Birden telefonyň öýde galdy, näme edersiň? Dikgiň elinden jaň edäýmeli. Gaty arkaýyn-aý bular bar. Dikgi, dikgi. Birden öýde telefonyň galdy, näme edersiň? Näme diýýäň? Birden diýýän, telefonyň öýüňde galdy, näme edersiň şonda? Bilemok, meň-ä näme etse öýe baryp bolmaz. Aýt däde, birden öýde galdy-da telefonyň, näme edersiň? Telefonym galsa meň üçin geň däl, men telefon ulanamok, gaýtam ýanymda bolsa biynjalyk bolýan. Maňa bersene bir munt. Al. Seň adamyň telefony seň öýüňde galsa sen näme ederdiň? Sen näme ederdiň? Üç aý türkde bolup, ýüz dollar gazanyp gelen oglan, üçünji bölüm. Evet evet para çok sıkıntı yok arkadaş. Heý meň bolup gelşine. Para o kadar çok ki hiçbir sıkıntım yok. Heý meň sypatyna bir serede. Gel-eý bäri gel, kimsinler bolup aýlanyp görme. Gel çal. Gideni gönlünde taşır aşk. Baba nasylsyn merhaba baba. Utanaňok men köçede şeýdip gezip bermän. Hä? Baba sen benim kadar zengin olsaydın bilerdin benim nasıl omuzumda yükün vardygyny. Wah. Ama sen zengin değilsin bilmiyorsun. Wah, Baba şo bu döwür. ne bu ne yeşil yeşil ot mu lan bu hayatımda hiç görmemiş şeyim baba. Wah, şo döwür sen şunýalak boljak bolanyny bilen bolsam ýasamazdym. Al. Kaka ot diýseň gowam eken-a. Hawa, hawa, şarpyň köp zada peýdajygy bardyr. Kaka bi täzeje eşigim dä onuň köne eşigimi geýip ýygsam bolmazmaý bu üstüme zat degse näme edeýin. Gül ýalak bolar. Kakamyrat jan oglum, şol Altyn gaýaň Real Plus sodasyny getir oglum, getir, getir, getir. Ine, şuňa ýuwýaň, bal ýalak bolýar. Düşündiňmi? Dur kaka, ýygybereýinmi onda? Haýda, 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 durma. Enem geldi, kömekleşeýsiň öz. Açjyk oýnan bolup aýlanyp durma. Mahym gowy bolmasyn ertir joram çykýar şu köýnegi ýaman erbet çalt çaltdan ýetişdirmeli uzyn bolsun ýeňi stoýka bolsun köýnegem uzynja bolaýsyn ýöne gateredem owadan bolmaly Mahym. Näçe metr? Iki metr. Agaý, boýuňdan bir habar al-a. Iki metr çykanok saňa. Aga geçenki gezekdenem iki metrden çykardym şu saparam edip ber bilemok indi. Uff, getir sazlaryn. Mahym, owadan bolupdyr-a. Pul näkirä depin baba. Sag bol, Aga, pul gerekdi-da maňa. Iki görnüşde taksistler bar. Birinji görnüş hakykatdan hem kireýe çykýan, azap etýän, eklenç etýän adamlar. Size ullakan hormat, respekt, janyňyz sag bolsun. Ikinji görnüşde taksistler ne içiňi ýakýan adamlar. Hä, oglanlar düşüner aýtsam. Seret oglanlar siz ýolda taksi saklap dursuňyz onin boş maşyn şeýle geçip barýar saňa duranok ýöne yzyňdaky gyza durýar gyzy alyp gitýär. Ýa gyz öňde dursa şo boş maşyn şo gyzy alýar diýip seň ýüzüňe seredipjik seni alman geçip gitýär. Içiň ýanýar gerek şonda. Eý şeýle bir içiň ýanýada men bilýände seň ýagdaýyň göni ýedi arkasyna bir sögünýäň sebäbi özümde bolýanda. Düýn öňňünlikde bolan zat agşam zaldan çykdym ony ýedi sekiz metr yzymda gyz dur onin boş maşyn çekip gelýä maňa durman baryp oňa durýara içiň ýakýara. Eý muňa seredä. Nirä bu köçede zdaniýa guraýdylarmyka eýsem? Palatka. Toý bezegi. Şamelek. Şamelek pawilýon. Ýoluň orta arasynda poýuz näme işleýär diýdirdi oglan. Aý malatdy oglanlar. Daş edipsiňiz valla. Iki etaž restoran bolan ýaly. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gerekmaý şu wagtlar öýüň gidäýeli. Gel Amjan. Gowy ýagdaýlar dost menä bir hyzmat bilen gelipdim size. Gel geç hoş geldiňiz. Çaý kofýa? Kofýa laýam. Geçiň arkaýyn oturyň. Näme hyzmat? Amjan ýadyňda düşýän bolsa bara bir ýarym ýyl mundan öň öz toýumy wideosyny suratyny size aldyrypdym. Ýadyňda düşýän bolsa bir ýarym ýadyma düşýär. Gökjede. Hawa diýjek bolýanym şony bara şo wideosyny görenlerem öýdäkilerem hemmesi gowy gördüler kýastybasyny wideo alynşyny suratlary i onnoňam bir gowy arzanlaşyşam etdiňiz bize skidka-da edip berdiňiz bir ýagdaýyny düşündirdim welin indi nesip edenden jigimi Aýtym şu ýyl bir munda öýlenmeli-ä sen jigimi nesip bolsa öýerjek bolýan. Öýlenmeli oglan şomy? Tüweleme oň bolsun. Hawa-le. Onnoň diýjek bolýanym öýdäkiler zatlaram bir maslahatlaşdyk welin ýene şo Mawy prodakşyna bar şolar işinde kemçilik ýok şolar gowy alýar wideosyny bir ýagdaýyňada düşünýär diýensoň şoň üçin ýene siziň ýanyňyza geläýdik. Boldy boldy mesele ýok hiç hili. Onnoň ýöne birje soragym bardy size. Näme sorag? Aýdyberiň arkaýyn. Meň berjek bolýan soragym, öň gelemde bahalaňyz amatlydy, ondan daşaram bir gowy arzanladyş edip berdiňiz. Diýjek bolýanym, ondan bärem uje bir ýarym ýyl wagt geçdi welin, näl bahalaňyz zatlaňyz şo bahamy ýa-da galdymy bahalaňyz? Düşündim. Şony soraýyn diýipdim. Öňden bäri biz bilen işleşip, toýlaryny bize ynanan müşderilerimize gelejekde-de uly skidkamyz, bahalarymyzam üýtgänok i ýene-de ynam bildirseler, Uly sowgatlarymyz hem bar. O sowgatlarymyza näme girýär? Uly baýnar toýuňyza, love story, foto albom, ondan daşaram siziň toýuňyzyň ýörite diktor şoumeni Mut. Nätdiňaý? Oýna bir maçyk. Aha dostjan biziň menýumyz bilenem tanyş boluň. Aý menýuda sen tanyşlaýyn oýun oýnan. Sowgat bolanda maňa neme daýzamy? Boldy. Şeýle ajaýyp günleriňizi, toýlaryňyzy bize ynananyňyz üçin köp sag boluň. Elbetde, Bismillah bilen size. Ynha dost, Mawy Productionyň täzelikleri bilen tanyş boluň. Bolýamy? Horlanaý Horlanýana goýsana günde şo bir gürrüň-ä ýok. Goňşularam maňa ana onluk sifr gelýär. Diýsin haýsy birini diňlejek giň bolaýsana. Onsoň bir at zada münüp ýördüň dämi horlan? Hawa, gaty gowy günlerde. Mündüňmi? Hawa how. Nätdiň? Netije? Netije on kile. On kilo horlandyňmy? Ýok-how, men nä-how, at horlandy on kile.